Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz ve hormatly din tüyer dinleýüji dogallar. Alhamdulillah wal minna. Ahkam-ı salat we taharatın namazyň wajiplaryny aýdyp eşdiler. Wajipdan murad namazda namaz şonu terk etmeklik bilen fasit bolmaýar. Emma farzlary bir adam terk edäse namazy bozulýardy. Inni eger wajibatyň birini bir adam terk etse, bilmeni terk etse, ol secdesew yerini doldurýa, secdesew wajib etýän wajiplaryň birini terk etse. Eger özü bilip du kabil geçilje gelip terk edäse, onu günäkär bolýar, namazda kemçiligi we dogurja bitmedi bolýar. Ýöne pardy bitýär, namazy bitýär, ýöne kamil bitmeýär, bitin bitmeýär. Şol adam wajibatyň birini bitirmedik adam namazy gaýtalamaklygy wajib. Egerde bar gaýtalamasa da oňa günäkärçilik bar we şonu terk edeligine azaby bar diýär. Pes wajibata dikkat edeýliň, ünsümiz bereýliň, gawy we namazyň näme wajiplary bar ki şolary bitirmesen namazyň kemçilik galýa, bitirsen de namazyň bitew bolýar. Şoň awvelki tahrime lafzyny aýtmak, tekbir-i tahrime lafzyny aýtmak. Awvel aýtdyk tekbir aýtmaklyk, tekbir tahrim aýtmaklyk lafzy farz, ýani Allahyň ululugyny delalat edip duran lafzy aýtmaklyk farz. Emma ptada aýtýa Allahu ekber lafzyny aýtmak wajib. Pes bir adam niyet kılandan sonra Allahu Ekber diýse, hem fardy bitýär, hem wajibi bitýär. Ondan soň awvelki 2 reket fardylardan çürüýüp bolup duran, fardy okuyup duran adam awvelki 2 reketinde hökmen Fatiha surasyny okuymaly. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alamin surasy we Fatiha diýilýär. Şonu 2 däne awvelkide hökmen okuymaly. Ondan sonra da şu evvelki 2 rekatdan çürüýde qiraat da goşmaly. Yani Fatihany okuyandan sonra sura uzun ya bir ortam ýa-ni ýa qysga sura goşar, ýa-da bolmasa uzun bir aýa goşar, ýa-da 3 däne qysga aýa goşar. Şular inni wajib şular. Hem Fatihany okumak wajib, hem sura ýa hem on qiraat ki bir kiçik sura bolsun, uzun sura bolsun, ýa uzun aýa bolsun, bir däne, ýa-da 3 däne qysga aýa bolsun. Şulary okuýmaklyk her rekatda awvelki 2 rekatini okuýmak wajib. Emma sünnetlerde, nefillerde 4 rekatinde de hemmetinde näçe rekat okuýsaň, hem Fatihany hem surany okuýmak ýa qiraat okuýmak wajib. Ondan sonra şol Fatihany tekrar da ettirmeli. Her rekette birce gedek okuýmaly. 2 gedek okuýsaň, bu da wajibyň terk bolýar. Ondan soň şol Fatihany surany okuýmadyk adam bilmeýän terk edäpdir, okuýanmyka diýip bir secdesi wajib bolýar munda da. Ýöne biz ýeke secdesi haýsyna wajib bolýarlygyny aýdar, wajib bolmaýanlygyny insan üstüne aýdar. Ondan soň erkanlary, yani rukudur, secdedir, qiyamdır, qa'dadır, oturmak, şolan hemmetini jaý we jaý getirmek, bu da wajib. Şu inni asah rivayet şuna wajib diýär tadilul arkana. Yani tamanina aram almaklyk, rukudan gawatyp kalmaly, gönelmeli, 2 secden arasynda oturmaly, hawa qiraatyň dikçe durumda gawdurmaly, secden gawjy etmeli, rukun gawjy etmeli. Şulara ta'dilliye, yani doğruca getirmeklik, şunu etmeklik asah rivayet wajib. Abu Yusuf rahmetullah farz diye. Yine de bir rivayet İmam Magdamdan sünnetdi diye, inşallah sünnetliğin de içinde tanar. Yöne şunu bilin ulamalarımız, selef-i salihlarımız, köplenç ulamalar şunu wajib diýip goýupdyr. Pes gayrat edin, namaz okuýýas, jaýylja bitireliň, hiç wajib, sünnet, fardymyz üstüne terk bolmasyn. Ondan sonra ýa-da aýtdyk, her reketin nefil bilen sünnetliň wutr namaz 3 rekat wutr wajypda da hem reketlerine hem Fatihany goşmaly hem surany goşmaklyk, bu da
vacibattan. Ondan sonra evvelki kada, yani sen okuyup duranın 3 rekatlik bolsun ya 4 rekatlik bolsa, şoň evvelki oturmaklyk, yani 2 rekatdan okuýandan sonra ikinci rekat tökül, secden tökülenden sonra oturmaly. Şoňa kada-y ula diýilýär, evvelki oturmak diýdigi. Şonu teşehhüd migdarly oturmak, yani etteyyatu lillahi'ni okuýança migdarly oturmak wajib. Şu migdarly oturmak hökmen wajib bolýar. Emma şu iki kadada, yani evvelki oturmak bilen ikinci oturmaklykda teşehhüd okuýmak, yani şu etteyyatu lillahi'ni ki bilýär, şonu okuýmaklyk muň özü de wajib. Pes evvelki kadada şol teşehhüd migdarly oturmak da wajib. Teşehhüdün özünü okuýmak da bu da wajibatdan. Ondan soň namazda salavatlary, siyad dugany evvelki oturmaklykda salawaty okuýmaslyk wajib. Yani evvelki kadada salavat okuýmaly, okuýsaň terk ýanky wajib terk etdiň bolýar. Pes wajib näme? Faqat teşehhüd okuýakam göňe galmaly. Eger sen 3 rekatlik ya 4 rekatlik namaz okuyup duran bolsaň. Ondan soňra şol evvelki kadada, yani evvelki oturmaklykda 3 rekatlik bolsun, 4 rekatlik bolsun, soň evvelki oturmakny 2 rekat okuýakam oturýan. Şonda teşehhüdden hiç bir zat ziyara etmeliler. Eger edasaň bir salavat okuýasaň ýa-da Allahumme salli ala Muhammed diýasaň da secdesi wajib bolýar. O näme diýip? Şon 3. rekat giýjä galýa, salam bermek de giýjä galýa. O tadan wajibyň terk bollugy bolýar, pardyň giýjä gallygy bolýar. Jay wagtyň giýjä galylygy derekli terki wajib diýmänä secdesi wajib bolýar eger bilmäni okuýan bolsaň. Teşehhüd okuýmak ýadyňa düşmäni okuýmadyk bolsaň munda da hawa secdesi wajib bolýar. Evvelkini oturmaklykda ýatdan çykylan bolsaň, ikinji rekat okuýakam 3. rekatda galan bolsaň oturmaly. Munda da secdesi etmeli bolýar. Ondan soň tertip be tertip getirmek bu da wajib. Yani her rekatda secde ýalak, ya namazyň kulliyetinde tertip be tertip gelýär, ruku ýalak, ya başgaky kıyam ýalak, şolar terk edasaň, ýamaşap derewçe galmaly, onu bitirmeli pardyň. Ýöne şolar raat etmeklik wajib, öýlerini getirmeklik erkanlary, ola farz. Evvelki jelesede aýdypdyk ony. Inni şolary tertip be tertip getirmesen, meselen iki secden bir yerini etmeýän ýadyňdan çykarypdyrsyň, ýa-da kıyam etmeden öňçek rukuda apdyrsyň, ýa rukudan öňçek secdede apdyrsyň. Inni tertip etdi da ol parlyga jaýyn eden namazda terk edasyň, o namazyň bozulýar. Ýöne häzir tertibi de wajib. Tertibi getirme derew galakam şol äpberende meselen kıyamdan ruku gitmeli, secdeye gidipdirsiň bilmäni. Galakam rukuň etmeli, ondan sonra secdeye gitmeli. Soňram da secdesi etmeli munda da. O näme diýip sen bilmäni? Ol parlary nämetdiň jaýyny ütgetdiň. O raat tertip wajib bolýar. Yani her bir erkanlar jaý we jaý getirmekde ola wajibatdan. Ondan sonra wutrun özüni okuýmak wajib. Dugaý kunut okuýmak da wajib. Yani sen wutr namazda dugaý kunut okuýupdyň 3. rekatda. Yani sen suran okuýakam 3. rekatda Fatiha bilen suran okuýandan sonra Allahu akbar diýip elin galdyryp Allahumme inna nes'aluka Allahumme iyyaka na'budu okuýan. Şol dugany okuýmaklyk da bu da wajibatdan. Bilmän terk edasaň bilen secdesi wajib bolýar. Indi bir adam bilenok, yani duga kunuty bilmeýär. Duga kunuty bilmeýän adam hökmen öwrenmeli, ýöne öwrenýänçe Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli diýdi de bolýar. Rabbana atina fid dunya şonu ýerine alyp şonu okuýda bolýar. Pes hökmen ýöne öwrenmeli hökmen. Ol öwrenmänçe şonu aňsatjak diýip aýdy bermeli. Ondan soň wajibatyň bir näme? Muqtedi, yani imamy üýüp duran adam, erkek çe hatyn fark etmeýär. Imamyň qiraaty şoňa qiraat bolýar, sukut durmaly şey. Yani imam okuyup duqa jehri namaz bolsun, çe hofy içinden okulýan öýle ýalak ikindi ýalak namaz bolsun, çe erti agşam ýatsy namaz bolsun, gyýgyr okulýan bolsun. Hemmesinde de der'eýne hal hemmesinde näme etmeli? Fakat Subhanekani okuýman ejadanma, eger imam
surani qiyğırıp okuyman duran bolsa. Emma okuyçen meselen surani okuyamançı okuyamanın Fatihani, Bismillahni, Auzubillahni surani okuymak hakkı yok. İzinnek imama üyüp duran adamın. Şundaqqa da deýliň, wajyp şonu terk etmeklik. Yani izinnek imamyň izinnek duran adam qiraat surany okuymaslygy wajyp. Eger okuýasa wajibi terk bolly. Pes ýönemin terk eden adam da secdesi gerek däl. Evvelkilen hemmedine secdesi gerek değil. Bir muqtedi ki imama üyüp tuqa okuýapdyr surany wajibi terk ýöne secdesi wajyp däl. Ona hem diýip imama taby. Ondan sonra imama her halatda taby bolmaly. Yani imam göňe galsa göňe galmaly, oturanmasa oturmaly. Fakat evvelki qadada ten teşehhüd okuyupdyň ya ikinci qadada teşehhüd okuyupdyň, ettehiyyat okuyupdyň. Imam turaya çalatymy okuýar, kam tenen öňçe okuýar. Ten şonu teşehhüd okuyup ondan sonra imama taby bolamaly. Asah riwayet şi. Imami taby bolup, yani imamyň awa näzirek fakat okuyanmaly, şonjuluk okuýmaly. Yani imam teşehhüdüni okuyup da derew galan bolsa, senne yetişmedik bolsaň teşehhüdüň tökedip ondan sonra taby bolmaly, ýerine gidibermeli. Galan zatlarda hemmesine imamyň özüne taby bolmaly. Hiç zadynyň giýje galmaly. Muny da terk edeniň bilen secdesi da ýok. Ondan soň cehr okuýmak, nirde okuýmaklyk gurrun gerek bolsa imam üçin wajyp. O da nirede erti namazda, agşam namazda, yatsı namazda. Şularda imam hökmen cehr okuýmaklygy wajyp. Birden net bilmän terk edäse secdesi wajyp bolýar. Ondan soň muqtadiynyň sukut durmaklygy da wajyp, imam qiraat okuyup tuqa. Yani imam çe hofya namazı bolsun, içinden okuyan namazı bolsun, çe cehri okuyulýan namazı bolsun, şolarda muqtadi hökmen sukut durmaly. Fatiha meselen akşamda ya ertide ya yatsıda okuyup tuğygyryp, şonna iýdinnäki men okuyjak diýip okuýmaly. Iýdinnäki üýýän adam çe erkek bolsun, çe hatyn bolsun, fark etmeýär. Derhal her halatda da bolsa şol sukut durmaly. Çe hufya namazda bolsa ýerinden Fatihani, Auzubillahi, Bismillah surany okuýmak haqqy ýok. Fakat Subhanakany okuýman haqqy bar. Eger imam o da qiraat gıygyryp okuýman duran bolsa. Ondan sonra da imama her halatda da tapda şoňa taby bolmaly, durmaly. Imamyň ýerine düşüp. Fakat bir ýerde taby bolmaly. O da ten teşehhüd okuyupdyň, ikinji rekatden meten oturup durdyň. Şonna imam derwçke galýa ten häzir teşehhüd tökötmäpdirdiň, ettehiyyatony tökötmäpdirdiň. Şonu ta tökötýänçe imama taby bolmak gerek. Çala hamrak okuýmaly, ondan sonra imamyň ýerine çykdy bermeli. Galan zatlaryň hemmesini imam nämese şonu etmeli. Sen giýje galmaly. Çeten Allahu magfirin okuyup durdyň ya okuýmapdyň, imam salam berdi, derek salam bermeli. Fakat teşehhüdde hakyňma okuyup ondan sonra imamyň ýerine düşmek. Galan ýerlerde hemmesine imama taby bolmak boýnuňa borç, wajyp şi. Ýöne şunu terk edeniň bilen secdesi wajyp däl. Şon imamy üýüpdiň, imamyň edeni işini etmeli bolýar sen. Ondan sonra imamyň cehr okuýmaly ýerde cehr okuýmaly, hofya okuýmaly ýerde hofya okuýmaly. Ýa näme diýdigi? Gıygyryp okulýan suralar we meselen Fatihany surany gıygyryp okuýmaly, erti we agşam we yatsy we şulary gıygyryp okuýmaly imam. İçinden okuýmaly, namazda we meselen öýle we ikindi we şular hökmen içinden okuýmaly. Eger şular beraks edata, gıygyryp okuýmaly ýerde içinden okuýda, içinden okuýmaly ýerde gıygyryp okuýda, secdesi wajyp bolýar. Eger bilmän okuýan bolsa. Innişi munferet ba, ýekejöl okuyup duran adam, ýa-da mesbuk ba, yani namazyň ewini ýetmän, ýerine ýetsen, soňra galandan sonra o da munferedin hukmuna alýar. Bir öz ihtiýaryna, yani 5 wagt okuyup tuqa, öz öýde okuyjak, jehri namaz bolsa, meselen erti bolsun, yatsy bolsun, agşam bolsun, barada gıygyryp okuýmany ejazat bar. Ýani imam ýalak. Ýekejöl okuyup tuq öýde. Heleyden gaýyrdy erkek adamlar. Emma qada namazlary çi ertiýini alsyn, çi ikinniň agşam alsyn, çi ýatsyny alsyn, ýekejöl okuýdy, hökmen içinden okuýmaly. Emma imam bolup okuýsaň, imam bilen bile
näçe namazyň erti namazyny geçipdir. Ya akşam namazy ya yatsı namazy geçipdir. Onda jehri okuyanmaly qadasyny alsaň. Fakat imamyň haky. Emma qadany munferet adı iki jodyň aljak bolan onda qygyryp okuyma hakyň ýok. Hokman hofi okuýmaly. Hofi okuymak, içinden okuymak wajyp taýda. Terk edasaň secdesi wajyp bolýar. Ondan soň ayet namazyň tekbirlerini aýtmak bu da wajyp. Yani evvelki 2 rekat okuyan ayet namazy Subhanakany okuýandan sonra üç tarap Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber diýmek wajyp. Hem imama wajyp, hem ýa-da näke durullara wajyp. İkilenji rekatda da Fatihany okuýan, surany okuýan, ondan sonra üç rekat tekbir aýtýan elin aldyryp, dördüncü tekbir aýtmak bu taýda da wajyp. Şonu gaty samasyny muny wajyp edip bilen bolmaly. Yani dördüncü rekatdan çüri rukuk gidende Allahu ekber diýip muny aýtmaly. Yani sen üç tarap tekbir wajyp aýtlamagyň howalya ikinji rekatda dördüncü aýdanda bir rukun tekbirini aýtmak bu da wajyp diýipdir. Ýöne muny terk edeniň bilen secdesi wajyp däl. Şonu aýtnamaly gurmanyşyk bunda secdesi gerek däl diýip aýdypdyr ulamalar. Ondan sonra wajypdan biri imam jumgada aýt namazda Ramazan aýyna bolup duran wutr namazlarda jehre okuýmaklyk bu da wajyp. Ýöne bar degelle birden terk edýär, mana secdesi gerek däl diýe. Şon uly gurmanyşyk adamla ýalňyşsa kan adam gelenligi sebepli ondan meni ulamalar aýrypdylar secdesi. Ondan sonra wajyplan biri salam lafzy bilen çykmaklyk wajyp. Salam lafzy bilen çykmaklyk bu da wajyp. Yani assalamu alaykum we rahmatullah. Assalamu alaykum we rahmatullah diýmeli namazyň ahyryna. Ýöne secdesi wajyp bolmaýan ýa aýtdyk ýeke haýdy birine secdesi terk edenim bilen wajyp diýip şol wajyp boljak bolsa secdesi haçan wajyp bolýar? Bir wajibi terk etýän ýa-da giýja goýýan. Terk etmekligi aýtdyk ýankylar etmesen, giýja goýmak salam giýja goýýan, ýani sen teşehhüd okuýan, Allahumma salli okuýapdyr. Ino 3-nji rekat giýja galy. Parta giýja galy ýa-da salam tahira galy giýja galy. Şuna da secde wajyp. Inni secdesi näzir etmeli? Secdesi ahyrky oturmakda, ýani sen 2 rekatlyk bolsa ahyrky oturmak, äwvelki oturmak bolýar. 3 rekatlyk bolsa 3-nji rekatda oturmak, 4 rekatlyk bolsa 4-nji rekatda oturmak. Şonu oturýan, şol oturanda salam berýän etteýaton okuýan, teşehhüd okuýan kamjykda salam berýän bir tarafyna imam bolsaň, ondan sonra iki tarap secde etýän, ondan sonra da namazyň näme bolýar? Dogry bolýar, ýani secdesi şu bilen bitýär. Eger munferet bolsaň, iki jodyň okuyup duran bolsaň, onda iki rivayetde dogry. Ýani sen birçe tarafyna salam berip iki tarap secde etseň de dogry. Yok, iki tarafına salam berip secde etseň, iki tarap secde etseň bu da dogry. Yani teşehhüd okuyup Allah'ım salin okuýmanca, teşehhüdi etteýaton tökötýän, töködenden sonra bir tarafına salam berip de secde etseň dogry, iki jodyň okuyup duran bolsaň, iki tarafına da salam berip secde etseň, iki tarap secde kam, şunu etseň de dogry. Ondan sonra secde edip bolandan sonra ýamaşadan teşehhüd Allah'ım etteýaton okuýan, Allah'ım salin okuýan, Allah'ım barik okuýan, Allah'ım magfir okuýan, salam berýän namazyň dogry. Bu da secde sawyň ýoly. Elhamdülillah namazyň wajibatyny aýdyp eşdirdik. İnşallah inniki jelesede namazyň sünnetlerini aýdyp eşdireriz. Wassalamu alaykum we rahmatullahi we berekatuh.